بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. برمثلمان دغنمذ باش وقت نماذ وقاب باقش سلغت بك بوليار مديب ثورابتر مثلمان دغنر هيتش فر مثلمانن aydym saz bilen bagşyçylyk bilen meşgul bolmagy we aydym saza kömek edýän iş bilen meşgul bolmagy dogry däldir. Çünki dinimiz İslamda aydym saz bagşyçylyk haramdyr. Aydym sazyň usulen bagşyçylygyň usulen gazanç etmek hem haramdyr musulman dogrylar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Buhari'de gelen hadisinde ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والخرير والخمر والمعازف. Burada vurgelecektir. Ol wagt ümmetimden zina etmegi, erkeklerden yüpek egin eşik giymegi, içki içmegi ve saz gurallarını halal gören insanlar peýda boljakdyr diýe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu söýerseňiz musulman doganlar, hadiste agzalan zatlar, yani zina etmek, erkeklerin yüpek giymegi, içki içmek, saz guralları aslında haram zatlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem saz gurallarını zina ve içki bilen bir hatarda sanaya. Aslında şu zatlar haram zatlar. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimden şul haram zatları halal hasaplajak kişiler peýda bolar diýip bize haber berýär. Şularyň musulman doganlar käbir şu döwürde peýda boldy şu hili kişileriň. Misal üçin araň öz haram däl, keýpi haram diýenler peýda boldy. Aydym saz haram diýsen, käbir musulman doganlarymyz gen görýärler. Aydym saz näme haram bolarmy diýýärler. Musulmanların arasında musulman doganlar goýa halal işýaly aydym saz bagşyçylyk giňden ýaýrady. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisinde haber berýär, aydym saz bagşyçylyk halal hasaplanýar. Beter haramlygyny aýtsaň gen görýärler. O şu ýagdaý musulman doganlar ýani aydym sazyň bagşyçylygyň halal hasap edilmegi, ýaýramagi kıyamatın kiçi alamatlarynyň biridir. Aydym sazyň musulman doganlar sebäp bolýan başga haram zatlar hem bar. Aydymyň içindäki ahlaksyz, arnamsa ters sözler, aydymçy zenanlar, ýanyna tans edilmegi, tans etjek diýip aklyny ýitiren ýalak zenan we erkekleriň her hili aýyp hereketler edip bökçeklap ýörmekleri, arak şerap, zenan erkeklerin garym gatym bolmagy, ol aydymlaryň ýanyna düşürilýän ýarym ýalaňaç zenanly klipler, şolaryň hemmesiniň sebäpkäri musulman doganlar aydym saz we bagşylardyr. Ýani aydym saz şeýle bir haram, başga haramlarym özüne çekýär, ýanyna başga haramlarym getirýär we şu ýagdaýyň baş sebäpkärleri hem bagşylardyr. Ve musulman doganlar dinimizde sowap işe kömek etmek, sowap işe sebäp bolmak hem sowapdyr. Edil şonuň ýaly günah we haram işe kömek etmek we sebäp bolmak hem haramdyr, günahkarçylykdyr. Aydym saz haram bolan üçin musulman doganlar şul haramy kömek etmek hem günahkarçylykdyr. Misal üçin aydymçylar üçin goşgu ýazyp bermek, saz gurallaryny bejerip bermek, saz gurallarynyň sowdasyny etmek, şu hili studiýalarda işlemek musulman doganlar ählisi haramdyr. Şu zatlaryň usulen gazanç etmek hem haram gazançdyr. We Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da gelen hadisinde bize haram zadyň usulen gazanylan pulum haramdygyny bize näme haber berýär. Diýä innallaha iza harrama şeý'an harrama thamana. Eger Allah Teala bir zady haram etse, ondan gelen kazanç hem haram edendir diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Aydymsaz bagşylar birdäl bir näçe harama sebäp bolup durlar. Haram ýanyň bolsa musulman doganlar doga dile kabul däl, çaga çolugyny da haram ýdirdig bolýa. Şol pullan, ýani aydymsazyň üstübilen, bagşyçylygyň üstübilen gazanylan pullan sadaka berse, sadakasy kabul däl. Şol bilen haja gitse, haja kabul däl. Şol pul bilen canly gurbanlyk edip, gurbanlykda canly soýsa kabul däl. Çünki haramdan gelen gazancı Allah Teala kabul etmeýär. Allah Teala pakdir, pakdan başgasyny kabul etmez diye hadiste. Sahih Müslim'de gelýär bu hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Ya eyyuhan nas, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Ey insanlar, Allah Teala pakdir, pakdan halallan başgasyny kabul etmez diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O şu hadisin dowamynda haram iýän kişiniň Allah Teala dilegini kabul etmedigini we etmejekdigini bize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem habar berýär musulman doganlar. Aydymsazyň we bagşyçylygyň haramlygy barada ähli sünnet ulamalarymyzyň başga da kan kitaplaryny aýdyp geçen sözleri ba, açıklamaları ba, düşünürüşleri ba. Allah Teala'dan dilegimiz aydymsaz bagşyçylyk bilen meşgul bolýan doganlarymyz öz ýalňyşlaryna düşünüp toba gelsinler. Näçe nefslerine agram bolsa Allah Teala'ň razylygy üçin şu haram işlerden el çekmek Allah Teala ol doganlarymyza nesip etsin. Kim Allah Teala'ň razylygy üçin bir işi terk etse Allah Teala onun yerine ona bu dünýäde we ahiretde has hayırlısını nesip edecektir. Elhamdülillahi Rabbil alemin.